guys, today's theme is past simple, and of course, how do we form it and where do we use it? If you are ready, continue watching. Ötenden bolan bir kereket aytmak üçün biz Yonekey öten zaman ulanyat. İngiliz tilinde hem bu past simple dip adlandırılıyor. Bugünkü temamız da past simple, yani Yonekey öten zamanı. Birinci bilen past simple'ı düşünmek için doğru hem ne doğru işlikler diyenlerde düşünmeli. Doğru işlikler olanı yönü tada boyun eğerler özüne koşulmalı zatları koşuluyor. Ne doğru işlikler olsa bunun üstü sözün özü işliyor. Belki İngiliz dilini öğrenip başlangıçta size şöyle spisik veriyendirler. 3 tane topordan varat olur. Her toporda da bir söz üt koyar. Her vakit şöyle yüze çıkıyor. Şunlar bize neye gerek olur? Ana şunun ikincisi bize past simple'a gerek oluyor. Öten zamanın ilk filan formülasından başlasak, onun formülası subject plus verb ed. Yani subjectimiz am, verbimiz işlik, işliğinde de ed koşulmasını oluşur. Yani bu ed Turkmen dilindeki di ya da dim diyene manetine gitti. Subject plus verb ed bu regular verbler için, yani doğru işlikler için. Ne doğru işlikler için olsa subject plus verb second. Yani sizin 3 tane ya tutmalı yankı topar sözlerinizin ikincisini ulanyanız. Regular verbleri düşünmek için erkilisini ya tutmalı olanız. Yani onlar umuman alanda 300'den qoğrak, yani sizin esas bilmeliğiniz 100-150 tane. Şoları bilseniz erkilisat yerine. Mesela regular verb'lere näme değişti? Travel, play, finish and so on. Finish bilen mesela getirelim. Finish ete gutormak. I finished the school 2 years ago. Ünsveren varsanız men finished dedim. Yani finish sözün idine i and d koşulmasını koştum. Значит, men ötön zaman yani 2 yıl bundan okudum. Inni irregular verbs bilen mesela for example write yazmak. Orada mı ol? Irregular verb. Bizde write, wrote and written deyip öğreniliyor. İkincisini alyas şunun. İkincisini alsak writing, ikincisi wrote. Значит, men dün sana hat yazdım diyecek olsam, ben yankın ikincisini alyas. I wrote a letter yesterday. İnne olsa sonra sözlemlerini yasayaz. Sonra sözlemini yasamak için yadınıza düşen olsa present simple'da bize do and does komak etiyadi. A past simple'da yankı do ile does'ını d'de öğrülüyor. Yani d'den auxiliary verb de yadınıza düşen olsa auxiliary verb demek, komakçı işlik demek. İnne, haçanda biz sözlemi kuramızda, yani sonra sözlemi kuramızda verb'daki i and d ya da verb ikimiz birinci verb öğreteceğiz. Yani biz yankı 3 tane toporduğun ikincisini alyas deyiptik ya da verb'ın idine ed oşyas deyiptik. İnne orta şolan ahlisini ayırıyaz ve birincisini oyar. Birincide ne ahilek duran olsa şodur şunu oyar ki işlet koşulma koşulmaz. Tabi bizde auxiliary verb did var. Yani komikçi işlik didimiz var. For example, I finished school 2 years ago diysem 2 yıl bundan ön ben okulumu dindim. Men sizden soracak olsam, sen dinnin mi okulumu deyip? Yani mennaki dinnim diyenimdeki finished edini ayıran sebebi did koymalı bize. Did you finish your school 2 years ago? Edil şular yalım negatif ediliyor. Negatif demeyem yokluktu. Yani did'in izine not veriyaz. I did not ya da didn't finish my school 2 years ago. Men okuyu 2 yıl bundan dinmedim. Yani edil şolar yalım verbin önündeki auxiliary verbimizin izinden not verdik. Verbimizin yine de birinci forma geçti. Yani sizin verb 2'iniz hem de verb ed'iniz dine affirmative yani havar sözlemlerine olanılıyor. Qalan yerde did'in bayerine size şodur şunu duruyor. Yine de burada şeyle sözlemleri qavat gelen olmanız ahmal. I did my homework yesterday. Men dün öğüşlerimi ettim. Bu yerdeki did sizin kömekçi auxiliary verbiniz değil. Bu did özü mani anlayan işlik olup geliptir. Aslında şu do did'in 2 tane fonksiyonu var. Birincisi yani burada ettim. İşliğin manisi var. İkincisi manisi yok oluyor. Yani bize soru ya da yokluk yasaman konuyor ediyor. Eğer de men sizin dün öğüşlerini ettin mi diye soracak olsam, onu kellemizden yani formuladaki did bir alyas, did, subject, you,
Tamam verb burada ettim demek do değil mi? Значит do'nun birinci formasında la. Did you do your homework yesterday? Dün ettin mi öýüşüňi? Indi bolsa was and were nerede olanlar? Was were demeğin am is are'ın öten zamanı. Mesela I am a teacher diýsem men muallim yani şu an. Sözlemde hiç işlik yok. Şoň üçin biz to be işliňi bolmaly. Indi men geçen ýyl muallimdim diýjek bolsam, ona ýanky am'ňyz was'a öwrülýär. I was a teacher 2 years ago. 2 yıl mundan muallimdim. Yani ön nirede present simple am is on ulanan olsanız in the past simple şoňa derek was and were ulanýar. Was I, he, she, it was ulanýar. You, we, they were ulanýar. Yine de bir meselem, men şu ýerde diýjek bolsam, häzirki zaman. Şoňa sözlem içinde işlik yok. Şoň üçin biz am is are ulanýar. I bilenem am gelýär. I am here. Men şu ýerde, şu adyn görüňär. Eger de men 2 minut mundan ol ýerdedim diýjek bolsam, ýani am'ňyz was öwrülär, I bilen was gelýär däm. Şoň üçin I was there 2 minutes ago bolýar. Sonra ýa-da ýokluk sözlemini etmek üçin bolsa was verb çykyş etýär. Meselem, ýokluk etjek bolsaňyz subjectden soňdaky ýerde was goýaňyz, ýa-da da not goýaňyz. I wasn't a teacher. Ya da you were not a teacher. Däm sen muallim däldiň. Eger de soru etjek bolsaňyz, ýani was wereňiz iň birinji ýere gelýär. Were you there 2 minutes ago? 2 minut mundan sen şol ýerde diňmi? Ya da sen 2 minut mundan nirde diň. Where were you 2 minutes ago? Where demek nirde? Were you 2 minutes ago? 2 minut mundan nirde boldum. Indi bolsa past simple yani Yonekey öten zamanın ulanýan ýerleri. Birinji bilen onuň ulanýan ýeri actions in the past. Öten zamandaky bolan bir hereket. Bir zat berk bilen past simple sizden hukman wagt talap edýär. Ýagny hereket haçan bolup sagaty dälen, iminne şu hereket haçan boldy. 2 minut mundan bolup biler dün, öňün 1995-de, 2001-de da siz hukman wagt görkezmeli. Eger wagt görkezmeseňiz, ýa-da başga zaman bolar. Şoň üçin ýalňyşma. Ýene de bir ulanylýan ýeri, ýani when. Haçan. Eger de sözlemi haçan geldiň, haçan gitdiň, haçan iýdiň, haçan okudyň diýip başlajak bolsaňyz, when. Siz hukman past simple oýnaýar. Meselem aýdalyň, when did you eat? Haçan iýdiň. When did you read the book? Haçan kitap okudyň. When did you go there? Haçan ol ýere gitdiň? Yani hukman sizden wagt sorulýar. Haçan etdiň bir hereketi? Bul öten zamana degişlidir. Past simple'ın açar sözleri birincisi ago, yani öň. Men bu telefonumu 2 ýyl mundan öň aldım diýjek bolsam, I bought my phone 2 years ago. Buying'ın satın almak. Doğru değil mi? Satın alım diýjek bolsaňyz, ana buying ikincisi bought öwrülýär. Şoň üçin I bought the phone 2 years ago bolýar. İkinci last year, geçen yıl. Geçen yıl for example men seýahat etdim. Last year I traveled a lot. Geçen yıl men gatykän seýahat etdim. Yani traveling'ın regular verb, şoň üçin siz prosta i diýerdiňiz. Üçüncü yesterday. Yesterday demek dün. Mesela men dün Joran bilen görüşdüm. I quarreled with my friend yesterday. Quarreled demek görüşdüm. Quarrel ştaýdym regular verb. Şoň üçin biz ýöne ýyna i diýýärdik. L harfymyz ýadyňyzdan çykarmak ikilenýär. Soňky açar sözümüz bolsa planynjy ýylla diýip aýtjak bolsaňyz in i ýylyň özüni goýaňyz. Mesela men ol ýerde 1995-nji ýylda boldum diýjek bolsaňyz, sözlemiň içinde işlik ýok, şoň üçin was goýaňyz. I was there in 1995. 1995-de ol ýerde boldum. Past simple has gowy düşünýärsiňiz ýaly ýene bir iki mesele etip bereyim. Geçen ýyl men Ispaniýa gitdim. Şeýle sözlemlerde birinji bilen işlik tapýaňyz. İşlik bas sözlemdi. Gitmek, işlik. Gitmek diýmegin ingliz dilinde go.
Go'muz irregular verb. Irregular verb'nin ikincisinde go went diyen söze ütköýär. Onda I went to Spain last year. Geçen yıl gittim. Yine de bir meselem draw. Draw demek surat çekmek. Mening jigim surat çekdi düýnüjek bolsam, draw'muz irregular verb, olam drew söze ütköýär. Näçe? My sister drew the picture yesterday. Yine de bir sözlem irregular verbs bilen aralıyım. Meselelerini zade çözmek. Bir zade çözmek ete solve. For example, we solved our problem last night. Geçen akşam biz ahli problemani yani meseleleri çözdük. Bu yerde regular verb olan için solve'un izine dine di harfi ulaştık.